Daş ýerden hormat edip gelipsiň, hem köm gözleşip otyrdyk jan. Iki dünýe gözden çümdi. Iki dünýe gowy. Ýaňy-da bir häzir baryberiň diýenim ýekeje rahat oturjak bolup, hormat etjek bolup aýtdym janym. Bir kelläň ber. Otur janym, şu daşda otur. Bismillah. Gel janym sen de gel. Azajyk bäri. Bir sen ýadyňy çykar. Üç liwana basdyk guýda getir, şuňa dem salyp bereýin. Gowy gara çaý berdiler saňa indi içjekmi? Bir gowy gara çaý ber.